medeniyet halkın kalbıdır. Sunut millet mertebeti. Şu günün uğurlu yalkımdır. Has yağtıdır erteleri. Garğımı gülzar eylen. Gadim Türkmen peltepesi. Akan yerden akar arık. Nesil nesile doğam olur. Acap köşü eyvanlarda sunut bağtarıvan olur. Assalamu alaikum. Garşı hemişelik Bakıvi taraf Türkmenistan diyarımızda aydım saatli bahar yağdı vatanımızda yaşayan mehriban iyileşir, edid vatandaşlar aydım saatın hormatlı müştokları. Biz sizin her birinize berk can sağlığını, maşgala abadançılığını, tutumlu işlerinin Türkmenistan rovasın vatan yılına dine rovasıkları, üstünlükleri ve senmeğini tüysürüğümüzden arzu ediyor. Medeniyetimizin, sunutumuzun hak koğunları, kahraman, mehriban arkadaşımızın canının sağ, ömrünün uzak, belent başının hemişe aman olmağını tüysürüğümüzden arzu ediyor. Atalanmadan arzu umutlarının bina olan garaşık hemişelik Bakıvi taraf Türkmenistan devletimizin şan şöhratı munun meylagim devam olsun. Mehriban iyileşir, edid vatandaşlar ine şeyli yağışı arzular bilen Türkmen Vadi Teleylim tarafından tayarlanıp yayılma verilen kamillik yoluna atı bäsleşiklik etpeşimizin täze sanını sizin ähliňizi tomaş etmäni çagyrýar. Mehriban iyileşir, edid vatandaşlar kamillik yoluna atı bäsleşiklik etpeşimizde ýygyderli tomaş edýän bolsaňyz halipalamyzyň meri biziň gepleşigimizde mihmançylykda bolup gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçy ýigitlerimize özleriniň synlaryny, halipa maslahatlaryny berýärler. Bizim şuňky gepleşigimizde gatnaşýan halipamyz bilen sizi tanış edýär. Biziň halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oraberdi. Halipa gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Edid iyileşir, mehriban vatandaşlar gepleşigimizin geçen sanaryny tomaş eden bolsaňyz, gepleşigimizin geçen sanyny 3 tane aýdymçy ýigitlerimiz öz arlaryny bäsleşdiler. Olar Şamrat Hojaguly, Garaja Garajaýew hemde Tekat Murat Gurbangeliýew öz arlaryny bäsleşdiler. Biz şonu size de ýatladypdyk, gepleşigimizin şu sanyny haýsy aýdymçy yeňiş gadamsa gepleşigimizin endiki sanyny şol aýdymçyny biz gepleşigimizde çagyryp şol aýdymçynyň ýeki özüniň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlary siziň dikkatyňyzy ýetirersi. Biz mine şu gepleşigimizde gatnaşýan şol aýdymçy ýigitimiz bilen sizi tanıştyrýar. Sizden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasında biziň şu gepleşigimizde Balkan welaýatynyň Magtumly etrabynyň medeni döýüniň aýdymçysy Garaja Garajaýew gatnaşmagy başardy. Garaja gepleşigimizde hoş gördük. İlki bilen Garaja seni şu gadanyň üstünlüği bilen tüýsürekden gutlaýar. Mundan meýlägim iýleşmediň diňe bir söýgüsini gadanyp gelmegine tüýsüregimizden arzu edýär. Mehriban iýleşler, edid watandaşlar şu günkü gepleşigimizde Garaja Garajaýew sadanlarly geçek sadanlar ýitlemez bilen sizi tanıştyrýar. Olar biziň usta sadanlar ýitlemez Meýlis Täjif, Uwan Şamyýew, Aman Muhammed Şaherberdiýew, Muhammed Celil Meretguliýew hemde Atajan Aşurguliýew. Ýigitler sizem gepleşigimizde hoş gördük. Mehriban iyileşir, edid vatandaşlar biz kamillik ýoluna gepleşigimizde başlaýar. Suhan halipa biziň 05-30 gysga belgimizde iyileşmeden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasında ine biziň ýaşlyky aýdymçymyz Garaja Garajaýew gepleşigimiziň şu sanyna gatnaşmagy hukuk gadanlyp. Elbetde Garaja iyileşmeden bir näçe SMS-lerini, tekliplerini gadanmagy başardy. Biziň Garaja mundan meýläm sunugat ýoluna üstünlikler arzu edýär. Halipa kamillik ýoluna atdy bäsleşiklik etpeşimiziň maksadym elbetde şu ýaşlykinleri ýüze çykarmak maksady bilen bir taýarlanyp ýaýylma berilýär. Gahraman arkadaşymyz şu ýaşlykinleri ýüze çykarmak maksady bilen ýurdumyzda bir näçe bäsleşikleri geçirip berýär. Ýylyň parlak geldi, ýaňlan ýarym tele bäsleşik ýaly bir näçe bäsleşikler geçirilýär. Ýene bir bellemel zat gahraman arkadaşymyz Halipa şähertlik ýoluna da aýratyn uly üns berýär. Biziň halipalarymyzdan miras galan aýdymlar häzirki wagtda ýaş şähertiň dillerini täze öwüşgün bilen ýanglanýar. Gahraman arkadaşymyň hutbede sunuwda şeýle ýyjy düşünýär. Sunuwat adamyň kalbyny ýumşadýar, kalbyny ruhun belin dediýär. Kamillik ýoluna atdy gepleşigim şu aýdym tabyny kamilleşdirmek. Çutak gelýän oglanyň ýyllar köpüsi şeýle halk aýdymlar aýdýarlar. Bekan şu edilýän aladalar Türkmen sunuwadyň ösmegine, Türkmen sunuwadyň dünýä ýüzündäki awraýynyň galmagyna üçin edilýän aladalar. Şeýle pursatda hormatly prezidentimiz Gahraman arkadaşymyň sunuwat üçin edýän işlerine köp sowgatlar aýdýar.
Türkmen sunuwadyny arşa götürýär. Şoň üçin gahrymanlar kadamyna şäklet minnetdarlyk bildirýär. Gahrymanlar kadamynyň jany sag bolsun, belen taş aman bolsun. Il ýurt bäkbetdi durmuşa geçirýän işler elmydama ruwaşkyra etdiler. Köp sağ olun Sulhan Alipa, arzularyňyz hasyl bolsun. Bu elmydama şu arkadaşlyk watanmazda ruwaşyň owady bolup ýanglanýan aýdymlar hemişe belentden belent ýanglansyn. Indi Halipa, Garajaň dinleyijileri biziň muştoklamymyz, aýdymsa söýjülerimiz garaşýanlar, Garajap gepleşikde näil aýdymlary ýerine ýetirirkä diýip Garajaň özüne soraýar. Assalamu alaykum Halipa. Men Kämilik ýoluny atly bäsleşikli gepleşige halipalardan alan bir näçe türkmen halk aýdymlaryny ýetirdim. Eger mümkin bolsa başardymdan ýerine ýetirip bereň. Şu ýerde ýene bir bellemeli zatlaryň biri, gahrman arkadamyzyň hut özü bize aýdym aýtmakda, saz çalmakda, ähli bawatda nusgalyk mektep bolupdy. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyz bize şunýalyk mümkinçilikler döretip beren üçin köp sag bolsunmy aýtýar. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Şeýle de meni gollap SMS ýollan dinleýijilerime de köp sag bolsuny aýtýar. Köp sağ ol, Garaja arzuwlaryň hasyl bolsun. Indi Garaja biziň dinleýijilerimiz garaşýanlar, bu gepleşigimiziň başyny näil aýdym bilen başlamakçy. Men ilkinji ýerine ýetip berýädim. Gözel ýurdumyzy wasp edýän Güller ajaýyp diýen bir aýdym bar, şonu ýerine ýetip beräýin. Baş üstüne, onda näme? Dinleyijiler bilen uly höwes bilen bizem dinler. Ömürüşlü cennet içre diyarda öpüşlere baryan yollar acayip. Benim duyguları besleyip tirde vatan etyen diller acayip. Benim duyguları besleyip tirde vatan etyen diller acayip. Güller acayip, sağlar acayip, vatan etyen diller acayip. Güller acayip, sağlar acayip, arkalarını yurdunda iller acayip. Bir gün ötüp avadanın şimali, görünleri hayran edyer şimali. Elimi yatın diyen bakılık yali, şükratı bittin yeniler acayip. Elimi yatın diyen bakılık yali, şükratı bittin yeniler acayip. Güller acayip, sağlar acayip, vatan etyen diller acayip. Güller acayip, sağlar acayip, arkalarını yurdunda iller acayip. Gel cevap yollarına varın salın, bak bir kararlı mukamın çalın. Halkının taşına pinaker olun, arkadağlı yurdumda iller acayip. Halkının taşına pinaker olun, arkadağlı yurdumda iller acayip. Güller acayip, sağlar acayip, vatan etyen diller acayip. Güller acayip,
sazlar açayım, arkadan yurdumda güller açayım, arkadan yurdumda iller açayım. Köp sağ ol Garaja, yerine yetirip beren aydym üçin, Orjan watanmadan wasbyny yetirýän odan aydym yerine yetirdi. Tugolamy Garaja bir estrada ýolunam, halypa bir öz boş owady bilen bir aýdy bilýärmi? Hawa. Garajaýy şu ýaňan diýarim telewizioninden bäri tanıyan özüm. Şo taýda da şeýle jamkörlük etdiň diýip özüm emin agdalaryň arasynda oturdum. Ýöne şondan bäri tanıyan da Garajaýy aýdyny näýe aýdyşyny. Şo ýaňan diýarim mähleşiginde de gowy çykyş etdi. Ýa-ni şo taýda dinleýijilerin el sarşykmalary, Garajaň aýam aýdynlaryny gowy bolan adamlaryň şo taýda badyny biz bildik şo taýda. Indi halypa näme? Halk aýdymlary bilen dowam eder. Halk aýdymlary bilen dowam etsek, dinleýijilerimiz garaşýanlar, bir Garajaň ýerine ýetirjek bir näçe türkmen halk aýdymlaryna. Bahriwan ýeşler, edi watandaşlar, sizem tomoş etmeňiz dowam edin. Biz gepleşýärmiz, Garajaýyň ýerine ýetirmeginde bir näçe türkmen halk aýdymlary bilen dowam edýär. Teşni köňüllere teselli berer, türkmeniň aýdymy türkmeniň sady. Ruhun galkynlara göwü göterer, türkmeniň aýdymy türkmeniň sady. Bagtyar ilimiň ajaýyp toyun wasp edip ýanglansaň guralar oyun. Bugün menim seniň waspyňy sözläýin, türkmeniň aýdymy türkmeniň sady. Bahriwan ýeşler, dinleň, tomoş edin. Tomoş eyle toylarda, tomoş eyle toylarda, özlerler ýaşy diýdi, ýet garşyndanymyň aýtynly gara gözgeli. Hadi, dilimi öderden dağıyden, şekli şeker tellerden, gözü kara gölgeli. Ay, ıgımıyla gelin, diyar görler buyurgan, ağıydirdim dinörün, yığının sözü var. Acım yok dinler haya gelmez vakfedime. Vakfedi bir pınhan yerdeyiz kara gözgeliyim. Yürüdüm bir kuvatı, ateş pahalı yarağım, iki kaşık dünyada birbirinin farığı. Ay tefer turdan konulay, şerbayeden yarığı, şana kalıp zülfün ay, şana kalıp özgeli. Çıkar giyip kum yarasır bilirda. Senin dinadini dinler gitsem yoktur ileride. Pancar alıp bağrına yürüdü kara gölgeliyim. Ay bunu koysam önümde erkende olsa abi. Senin de yok dünyada geldim cahanan sarayım. Ay mehtacı değildin şadenimin aşıl kelbarim. Ay yınkı aşıktan yolum iyi de kara gölgelim. Hey
çıklam yolun yine kara gözüm. Ay her kimden varıp düşmese meyli. Ameyle, şameyle Mustafa'dır elim cahan karabı. Ay men Mecnun sen bir goya ki Leyli. Ey balal bir efendim karabı. Karabı, karabı. Ey çölle ceren bedeylemez koduma. Akyare yüzümden oynamak hoş olup da sözüme. Ay seni sen vay bir yansıyar özüme. Ey balal bir efendim kara gözüm. Kara gözüm, kara gözüm. Ay cennetin hürüne benler doğru ey cennetin hürüne benler sonra tüyün. Ay belki hürden artık gelir şöhratın. Ey şöhratın. Ay benim ahım gelir senin hasretin. Ay ikimizde kalır arman kara bebek. Kara gül, kara gül, kara gül. Ah yare. Ey dost Muhammed hayrar göğeme kimin bilir. Ey dost bil, dost bil hayran yana fanitede gül. Ay begadir yarından geçti ömrüm külünü. Ay bana bir efendim kara göz, kara göz, kara göz.
Yarının geçsine ömrüm küçücü. Ey bana bir efendim kara gözü, kara gözü, kara gözü. Köp sağ ol Garaja, o adamının belenten belent ýanglansyn. Tugan Halypa Türkmen halkynyň hiç bir ýurdunka, hiç bir döwletünkä meňdemeýän özüniň bir milliligi bilen, ogadanlygy bilen, däp desturlary bilen tapawut dönýän türkmen toýlary we şol toýlarda bayramlarda ýerine getirilen bizim bir näçe türkmen halk aýdym saatlarymyz bar. Elbetde Halypa aýdym saat bir durmuşy, söýgü, ýaşaýjy, höwes, gelje, hyzy döredýär. Eda hanım sen haýsy kärde bolsaňam, haýsy ýaşda bolsaňam bir aýdym ýanglanyp duran bolsa, oňa hiňleneni duýman galýar. Eda hanım bir şular ýaly bir jana ýakymly bir şirinden şirin aýdymlar ýanglananda bir hasam lezzetli bolýar. Garajaň ýerine etirim aýdymlary, halkyň söýýän aýdymlary da. Ha. Şu toýlarda da islenip dinlenýän aýdymlar. Yani Garagöz gelinem, Garagözem, Garaja gowy ýerine ýetirdi şol ikisine gowy aýtdy. Men her aýdym göz küýsetýän ýerleri bolýar, barmaly ýerleri bolýar, şol inçe tiltimleri bolýar. Garaja henidem gowy edilje görünüp durda. Men ýekece bir şu Garagöz gelin aýdymda bir sözlerine ýekece ýerine bir belligim bar, eger neme kabul etse. Şirmaýda ýaragy diýdiň-de. Şirmaýda daragy bolmaly. Yani şu aydamda şirmaýda ýaraga bolup gitdi bolýar. Şol şirmaý bolanda darak bolýar. Şonu düzetsem hasam gowy bolýar. Elbetde, Sugan Halypaň beren maslahatlaryny näme Garaja geljekde gözegini tutup, inlik gereklerde bir hasam bir kämilleşdirip ýerine ýetirer diýip umyt edýär. Indi Garaja biziň dinleýijilerimiz ýene garaşýandyr. Aýdymçydan iýleşýärmiz, aýdyma garaşýar. Indi näme aýdymlar? Ýene de halk aýdymlar bilen dowam edip berelmi? Benim size yerine etip berjaýdym Türkmen halk aýdym ýar bir ýana Mugurjyny. Baş üstüne. Mehriban iýleşler, ýerli watandaşlar biz gepleşigmi diýip Garaja Garajaýewiň ýerine ýetirmegine bir näçe halk aýdymlar bilen dowam edýär. Jahanna adamzat döräli bärip, ganat kakyp dünýä dolan aýdymlar. Gülleri wasp edýän bilbiller ýaly ata babasyndan söýlen aýdymlar. هذا غير المذكورن هذا غير المذكورن يا ولن اي برغدا يا تمثيل Kuşlu yaşıl başlarının super yana kadar yana timur yana timur yana timur yana dilber yana hulber yana dilber yana yarber yana
alırlar. Al beden şu canım alırlar yarlarlar yarlarlar. Ey görürler hayran kalırlar. Yatağı edip hallarlar. Gelin bir yana kız bir yana yar bir yana tığ bir yana tığ bir yana. Biz bir yana yol bir yana düz bir yana yar bir yana. Ay kula koymuş uğdağına sızlısını bizi içeri. Kula koymuş uğdağına sızlısını bizi içeri. Kılın bağrım neysen para tığ bir yana tığ bir yana yar bir yana. Falatin boylim sallanıp geçti. Gözümle sataştı halı kurşunun. Hey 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 hey. Ay aklımda pırdı gel bismillah'ın. Yetrekli canımda kanla kurşunun. Şunları giydim hala bu yüzünden miktar kamatıdan ey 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 ay düşünürüm miktar livlerim bana hayat türküyü derlerden olur şeyda bilbili düşmez. Akurur men alam yarı yetişmedi. Ey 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 ey. Ay derdim çoktur derman koluma düşmedi. Ötereğim şeyde bir davul. Diğer girdim yarın bağına. Bağlamıştım bir ağladım dağına. Ay girdim kapısına yarı toğuna. Ben olsam hizmetkar bulamam. Girdim kapısına yarı toğuna.
Köp sag bol Garaja, ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin. Mehriban iýleşler, edil watandaşlar, ýeňji ýigdimiz Garaja Garajaýew ýerine ýetirmegini bir näçe aýdymlar jany sesse Garaja Garajaýew ýerine ýetirýär. Ine şu adam Garaja Halipalamyzdan miras galan ýar bir ýany hemde gurjuynyň diýen aýdymy bir öz bolşy o ady bilen ýerine ýetirdi. Ine Garaja berjek maslahatlaryňyz bar boldy Halipa hemde bir şu ýanky ýar bir ýany hemde gurjuynyň diýen türkmen halk aýdymlaryny öňler haýsy halipalar nähilrek ýerine ýetiripdirler şolar dogrusyna da. Garajaň taýlan aýdymlary ýa kaýşymaýan naýbaş aýdymlar da. Hakykatdan bir türkmen bagıştanyň gujur gaýratyny örkeýän ýeri de şol taýlam aýdymlar. Şoň üçin hem hakyky türkmen başly boljak bolan şu aýdymlary aýtmaly. Garaja şu barýan uğru dogry. Bu goşgolarda şaýyrlar aýdýar, aňsadyn hemmeler başar diýdiler. Hyny başarmakda iş bar diýdiler diýär. Şo şaýyrlaryň diýişýäri şol hakyky bir bagış ýoluny taýlap alypdyr. Ýar bir ýana diýen aýdymy bir de sakyjyp bar Halipamyň aýtmagyny diňleýärdik. Gurjuyň diýen aýdym şu German maşyny aýdym da. German maşyny öz aýratyndyr ütköşü aýdysy bar şol. Känin sadanalar şol çalşyly kowla bilmendir gapdaryna sadanalar etmem kyn bolupdyr şol German maşyny. Şoň üçin sadanalar aýdyplar German Halip özüň çally özüň aýdaý diýlenler şol. Sa çalanna şeýle bir dep bilen çalýar da. Şu gurjuynyň diýen aýdymy özmem aýtdym. Şu gurjuynyň diýen aýdymy känliňledim German maşyny aýtmagyna sebäbi Saýid Hemrad etsanna men Hemran keşfini canlandıramda şu köp dinlemeli oldum, köp aýtdym şol German maşyny aýtşy, gurjuynyň aýtşy düýp göter ütköş. Eýär ol aýdyma degseň, ýoýsaň, ol wara kän ömrü ulak bolmaýar. Saňa berjek maslahatym ýa-ki arasynda başynda bir ýartany edip başlaýar da. Ýani ýygyt ortasyna dönerek ýartany edýdim. Ol täze başlanýar boldy da. Şoň üçin sen mümkinçiligiň bar. Şu zatlar ediljek, asyl nusgasyny aýdyp sen özüňçe şonu asyl nusgasyna meňde şu sana boýunça aýdyp biljeksen sesin bar. Garaja, näme Halipa, bir beren belliklerini, maslahatlaryny diňledim, eşitdiň, bir geljekde de bir şol aýdymyň üstüne bir hatam bir işläp, bir kämilleşip öňe gitmenge ýene bir ýola saňap, üýsüreňizden ardyk edýär. Halipa bir diňläp oturan iýleşmedem elbetde bir Garajaýewiň ýerine ýetirýän aýdymlaryndan bir adaja moda ruhly lezzet alýandylar diýip umyt edýär. Aýdym saatdan ýasalyp dur ýüregiňiz. Şoň şuýnam aýdym saaty ýaşamak kyndyr. Gögünüňi güller açar şat bakar aýdym hem adama şonça ýakyndyr. Mehriban iýleşler, edil watandaşlar, kämillik ýolunaty gepleşigimiz dowam edýär. Sizem bir de tomuz etdiňiz dowam edin. Garaja gepleşigimizde endi näme aýdymlar ýerine ýetirjek? Menimçe ýerine ýetirip berjek aýdymym türkmen halk aýdymy Maral Deýrenni ınçytma diýen aýdymlary başardymdan ýerine ýetirip berýär. Baş üstüne. Onu da mehriban iýleşler, sizem diňläň. Diňjalyň gepleşigimizde Garajaýewiň ýerine ýetirjek aýdymlary bilen dowam edýär.
susarlar yare Humay Ey sana da var marale Vah yaman verdi Ey maral verendi gel yaman verendi Hey Ölürüm yâre Bolanadır Eydin aşağı yâre Vatanıdır ya Ey sana da var marale Vah yaman terendi Ey maral deyrendi gel yaman zeyrendi Hey Ey sana da var marale Ey yaman
aşıklarının oy kanına kanına. Ey benim kıyametim gününe vasiyetim gari vazin. Boyun tutman kayetman. Tutman kayetman. Ey adam agar kıldan vazim bari çan vaziyetim gari vazin. Boy unutman kayetman. Unutman kayetman. Ay vasiyetim gari vazin. Vasiyetim gari vazin. Unutman kayetman. Berekallah köp sağ ol Garaja. Yerini yetip beren aydymyň üçin owadyň mundan belenten belent ýanglansyn. Mehriban ileşler, ediz watandaşlar. Ene bir sizden gelen bir biziň 05-30 gysga belgimizde bir sizden gelen bir näçe SMS-ler teklipleri satynda ne biziň ýeňjimiz Garaja Garajaýew siziň üçin jany sesse türkmen halk aýdymlaryny siziň üçin ýerine ýetirdi. Ene Halipa bu Garajaň maral leýreni hemde anjytma diýen bir türkmen halk aýdymy öz şu owady bilen ýerine ýetirdi. Dinleýijilerimizden bir dinläp ruhy lezzet alanlar diýip umyd edýär. Hawa aydymlar dinläňde lezzet alýanda gowy diýip ýerine ýetirilende. O zaman janly ýagdaýda şey diýip fadanlar bilen gawat getirip aýdaýmak bir ýeňil paýaşdyrlar. Şol fadanlar da şu ýere gelenden hemmeňe sag bolsun aýdýan. Şu Garajaň fadalarına, gowy fadanlar diýip şu başyny joşurmak gerekde. Şu wagt ýerine düşdi kaýdymdan özüm dinläp lezzet aldım. Näme dinleýijilerimden lezzet alandyr diýip tamam edýän. Geljekde de şeýle aýdymyň üstünde öz sesiň üstünde işle sesiňe häzir bol. Şu halk aýdymda gerek taşydy. Belen sesler köp bolanýar. Şoň üçin türkmen bagşy sesini aýamaly. Taplak gelmeli mudama aýtmasaňam sesiýenler biraz gitiberýär. Aýdyp şol mudama türgün ýagdaýda bolmaly. Geljekde saňa ýurdumyzda geçirilýän çärelerde, ýarşlarda bir ýokary derejeler almagy, küsürden arzu edýän näme ýene de ýanglan diýarynda gatnaşyp ýeňici bolmagy arzu edýän. Köp sağ olun Tuğhan Alypa. Garaja, ýene görüşüň ýaly bir gepleşigimize gelip bir näçe aýdymlary jany sesse bir ýerine ýetirdiňiz.
Biz halipe gepleşimizin geçen sahanına da aydıptık. Eger de aydım şeýitden haýsam bolsa biri gepleşimizin innik sahanına gatnaşma hukuk adamda eger ýenji bolsa, ýöreýtip dörjük toparmanyň adyndan şol aydım şeýmede bir şekilli aydım. Sowgat çökbünüp bir şekilli aydım düşürmäge mümkinçilik göredi. Inni häzir biz garaja indi ileşmeden garaşýanlar garaja bir şekilli aydım netip bolu dörjük toparmanyň adyndan bir şekilli aydım şekilde geçirmäge garaja mümkinçilik göredi. Garaja bir ileşmemiz şuýnam gydakly bir täsirli bolar ýaly haýsaýdym şekilde geçirmek üçin. Neme nesip bolsa ınjytma diýen türkmen halkaýdym bar. Şon niýetläweti nesip bolsa şon şekillaydyma geçirsek. Bir de onu görmek isteýärsen. O netip bolsa mehriban ileşer edi watandaşlar ýakyn günlerde bu Garaja Garajaýewiň ýerine ýetirmeginde şu ınjytma diýen türkmen halkaýdymyň şekilli görünüşini türkmen wagtyly ýylymyny tomaş edip bilerdiňiz. Halipa ileşmeden gelen bir näçe 05-30 gyýtgy belgimiz esasynda şu gepleşigi taýýarlandyp aýdymçylar gatnaşdylar. Garaja Garajaýew bir ýeňji bolmagy başardy. Inni ileşmede de ýahatlatmak isleýär. Gepleşigimizin indiki sahanlaryna aýdymçylarymyz şular ýalyk bir aýdymçyny biz gepleşigimizde çagyrar. Diňe şol aýdymçynyň ýerine ýetirmeginde şular ýalyk bir näçe aýdymlary tomaşaçylara ýetirer. Mehriban ileşler, edi watandaşlar biz ýene bir ýola ýatladýar gepleşigimizin indiki sahanlaryna biziň şu gepleşigimizde haýsy aýdymçyny görmek isleýän bolsaňyz ýa-da bize tomaşyda oturan aýdymçylar, gatnaşmak isleýän aýdymçylar bar bolsa biziň 05-32 gyýtgy belgimizde öz SMS-leriňizi, tekliplerinizi yollap bilersiňiz. Suhan Halipa gepleşigimizin ahyryna bir etşek arzuwlaňyz bolsa, aýdym şeýdimde sada naritdemde bize tomaşyda oturan iýleşşemde ýetirjek arzuwlaňyz bolsa, Garajaň aýtmagyna bagşa men mudamada diýenladim. Bagşynyň hakyky ýagdaýyny nähil aýdym derejesi bilmek üçin 2-3 aýdym ýetip derler. Şol bir 10 aýdym, 8 aýdym şeýle aýdanna bagşy hem gyzyp başlaýar, bir halk aýdymyň düzgünü bar da. Ne şuň kuş bola amala açdy da. Garaja da şol diňe bir iki tane aýdyp ýene bir bagşyň öz ýöreginde bolýar ýene bir 3-4 tane aýdym aýdym. Hasam bir sesim açylyp ýene de aýdym diýen ýagdaýlar özümizde bolýar da. Şoň üçin şuň ýerine düşdi aýdymlar hem ihlas etdi bir aýdymlary halipalardan öwrenip bir hiç kemin goýman ýerine ýetirmek üçin jan çekýär. Ana şolum ýerine düşdüm ka diýen şu gün. Näme şu atlaň hemmeti näme ýarşlamady şu kämillik ýoluna atly gepleşýän hormat ýaşlar üçin bir giň mümkinçilikler döredilýär biziň ýurdumyzda. Näme bir şäherlere we iberiýan maslahatymyz diňe şu döredilýän mümkinçilikden dogry peýdalanyp bir ýadaman bir ton ýerli zähmet çekip Türkmen Synodyna gulluk etmegini tüýsürimden arzuw edýän. Şeýle ajaýyp pursatda Türkmen Synodynyň hak gowanlary Halipa şäherlik ýoluna uly mümkinçilik beren Türkmen döwletimizi bedew wady bilen öňe ösüşlere tarap alyp barýan Türkmen döwletimiziň adawatyny dünýä ýaýan gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, il ýurtda ähmiýetli bütün adamzat ähmiýetli durmuşa geçirýän işlerini elmedama rowaşlyklary wetendigini tüýsürimden arzuw edýär. Köp sağ olun Halipa, arzuwlaňyz hasyl bolsun. Bizem size sağ bolsun aýdýat gepleşigimizde gel beren gydakly täsiri gurrunlygyňyz Halipa maslahatlaryňyz üçin. Elmedama sunuňy dälemini üstünlikler, rowaşlyklary arzuw edýär. Şurny wadyňyz medama ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, dawarlarda ýanlanyp biziň şu mehriban dinleýijilerimizi, gahrman arkadagymyzy hemişe beýendirip gezmeňiz tüýsürimden arzuw edýär. Mehriban ileşler gepleşigimizde gelip jany sesse bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip beren biziň aýdymçy, ýaş çeken aýdymçy gidimiz Garaja Garajaýew sağ bolsun aýdýar. Garaja elmedama sunuňy dälemini size de üstünlikler, öňe geçişler arzuw edýär. Diňe sunuňy dälemini bir kämilleşip öňe gidip ýurdumyza bir gerekli tanymal bir halipa bagşylygyň bir ýer bolup ýetişmeňizi tüýsürimden arzuw edýär. Garaja Garajaýewiň jany sesi ýerine ýetiren aýdymlaryna usatlyk bilen sadanlarlyk eden sadanlar ýetdimiz Meýlis Täjib hemde Guwanç Şamyýew, Aman Muhammed Şaharberdiýew, Muhammed Celil Meretguliýew hemde Atajan Aşyrguliýew köp sag bolsun aýdýar. Ýetler size de sunuňat dörejçilik äleminde diňe üstünlikler hem raňyz bolsun. Garaja bir gepleşigiň ahyrynda senem bir öz arzuwlaňyzy ileşmede ýetirdiň. Biz ýaşlar üçin şeýle mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işler elmedama rowaj alsyn. Köp sag bolun Garaja, arzuwlaňyz hasyl bolsun.
Edileşler mehriban vatandaşlar gepleşimizin ahyrynda Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oraberdiýew bilen Garaja ikide bilelikde Kuştepde aýdym sadyny ýerine ýetirip biziň şu gepleşigimizi jemleýärler. Bizem gepleşigimiziň ahyrynda milli medeniýetimiziň sunuňatymyzyň hak gogunlary, edid arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Türkmenistan rawaşyň watanady bilen ötüşü mendillere sar gadam uran bir karar döwletimizde kemişe rawaşlyklar ýar boldun. Her bir öýlerde şagy gülküleri, ýene kugduları türkmen aýdymdyr saatlar kemişe belentden belent ýaňlantyn. Ýene-de ýa şu günlerde türkmen wady teleýlymyna diýdarlaşýança hoş wagtyň. Başlalyga başlaly, kuş tepmege başlaly. Başlalyga başlaly, kuş tepmege başlaly. Ulusa iliňe merkanyň şeýde we gönüni boşlaly. Ulusa iliňe merkanyň şeýde gönüni boşlaly. Ey hey hey kuş tepdi, ey hey hey kuş tepdi, ey hey hey kuş tepdi, ey hey hey kuş tepdi. Sana